Hac suresi. Hac suresi Mekke'den sürelerden ol 78 ayetden ibaretdir. Bu sürede İbrahim peygambere Kabe'nin yerinin görkezilmegi ve insanları hac ibadetine çağırmak barada gurrun edilenligi sebäpli bu süre hac deyilip adlandırılıpdır. Bu söz sürenin 27. ayetine ağdalıp geçilýär. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen ey insanlar, Perverdigaryňyzdan gorkun, çünkü kıyamet gününün sarskyny ören aýlygan saatdyr. Onu görjek günüňizde her bir çağa emdirýän denan emdirýän çağatyny unudur. Göwresinde çağaty bolan her bir denan göwresindäkini düşürer ve insanlary serhoş ýagdaýda görersiňiz. Aslında olar serhoş däldirler, emma Allah'ın azabı gadaplydyr. İnsanlaryň arasynda hiç tat bilmeseler hem Allah hakda çekelesige girýänleri ve keçir şeytana tabin bolýanlary bardyr. Ol şeytan marada kim onun bilen dostluk kursa, ol hem şonu yoldan çıkarır ve alablı odun azabyna alyp barar diýilip ýazlanýar. Ey insanlar, eger siz täzeden diýilmek barada şüphe duýan bolsaňyz, biz size gudratymyzy aýan etmek üçin başda sizi toprakdan, soň bir damja suwdan, soň gan laqtasyndan, ondan soň hem şekli belli we näbelli bolan bölejik et parçasyndan yaratdyk. İslamyny belli bir döwletçäni ýatkalarda goýýarys. Soň hem sizi çağa halda dünýä indirýäris. Soň kämillige ýetersiňiz we käbiriňiz ýok bolup, käbiriňiz hem bilinmelikden soň hiç zat bilmän ömrüň iň kem akyllyk, huşy gidenlik döwrüne gaýtarylýarsyňyz. Sen yer ýüzüni demsiz düýsiz halda görersiň, emma biz onuň üstüne suw indirenmizde ol gywyrdar, gabarar we her jübitden ýalkymly ösümlikler bitirer. Çünkü Allah hakyň hut ödüdür. Ol ölüler dirilýänler we ähli zada güýji ýetýändir. Taky kıyamet gelir ve Allah gururlardaki ölüleri dirildir. Bu barada hiç şek şüphe yoktur. İnsanların arasında hiçbir bilimi yol veredi ve aydınlaştırıcı kitap olmadan Allah barada çekenleşenleri hem var. Olar Allah'ın yolundan çıkaryanlık için onun nersidir. Ona olara bu dünyada maskaraçılık vardır. Kıyamet gününde hem biz onu oları yakıcı azabı dağıtmaya mecbur ederiz. Bu senin ellerin bilen eden etmişlerin derarlıdır. Allah bendelerine zulüm ediyen değildir. İnsanların arasında Allah ecizlik ve şek şüphe bilen kulluk ediyenleri hem var. Başına hayır gelse muňa hoşal bolar. Eğer başına bir bela fina gelayse ýeňsesini öwrer dinden çıkar. Ol dünýäni hem ahireti hem yitirendir. Ine hakiki yitki budur. Ol Allah'dan gaýry ödüne hiç bir diýän hem peýda hem berip bilmeýän zatlara ýalvarar. Bu hakiki yoldan çıkmakdır. Ol peydasynyň degmesinden, ziýanyň degmesi has ýakyn bolanlary ýalvarar. Gör ol nähilli erbet hosardyr we nähilli erbet garyndaşdyr. Allah iman getirenleri we ýaxşy işleri edenleri aşagyndan derýalara akýan cennetlere salar. Taky Allah murad eden zadyny ýerine ýetirer. Kim Allah dünýäde we ahiretde dinine we peýgamberine hiç illi kömek etmedi diýen bolsa, ýüreginde dine we peýgambere bolan ýigrenç beslese, ol bir serişte bilen asmana çyksyn. Ödün astın, son seriştäni kessin de görsün göreli, bu pirimi hileti yüreğindäki ýirencini ýok edip bilermike? Şeýdip biz oňa aýdyn suwutnamalar Kur'an indirdik, taky Allah islam bendesini dogry ýola gönükdirer, taky Allah kıyamet günü iman getirenleriň, Yahudularyň, Sabylaryň, Nasranylaryň, Otparalaryň we Allah şärik boşanlaryň arasyny aýyl saýl eder. Çünkü Allah ähli zady görüp durandyr. Sen asmandakylaryň we ýerdäkilerin, günüň, aýyň, ýyldızlaryň, dağlaryň, agaçlaryň, haýwanlaryň we insanlaryň köpsiniň Allah üçin secde edýändiklerini görmeýärsiňmi? İnsanlaryň köpsi hem azaba münasip boldy. Allah kimi awraýdan düşürse, oňa awraý gazandyrjak hiç kim ýokdur. Allah islam dadyny ýerine ýetirer. Bu ikisi özleriniň perwerdigary barada bir-birleri bilen çekeleşen iki garşydaş, imanly we imansyz topardyr. İnni inkar edenlere öýler üçin otdan geýin biçilenler, olaryň depelerinden gaýnaw suw döküler, olaryň garynlaryndaky zatlar hem de derileri erediler. Ýene olar üçin demirden gürdiler bardyr. Her gezek gam gussa sebäpli ol ýerden çykmak isleýänlerine ýyllaryna gaýtarylyp olara ýakyjy azab dadyn diýler. Allah ödüne iman getirip ýaxşy işleri edenleri aşagyndan derýalara akýan cennetlere salar. Olar şol ýerde altyndan biledikler ve hüncüler bilen bedenerler. Olaryň şol ýerdäki geýimleri ýüpekdendir. Olar sözüň iň ýakynlysyna Allah hamdy sena aýtmagy gönükdirildiler.
ve öwwe münasip yola eltildiler. İnkar edenler bilen Allah'ın yoluna şeýle de yerli ýa-da ziyaret üçin gelen insanlara den kıbla edip koyan yerimiz Mescid-i Haram'a Käbe gelmeklerine päskel bolanlar azaba layık bolanlardır. Kim ol yerde Käbe'de zulüm edip etten aşsa, haktan daşlaşsa biz ona cebir cepalı azabı dağdırarız. Biz Ibrahim'a öýün Käbe'nin yerini görkezip şeýle diýipdik. Maňa hiç bir zady şärik goşma we meniň öýümi togap edýänler, dik durýanlar, ruhu we secde edýänler üçin tämiz sakla. İnsanlaryň arasynda hacı yglan et. Olar isle piyada, isledi her türlü çuň derelerden aşyp gelýän argyn haýwanlaryň üstüne saňa tarap gelsinler. Gelsinler de öýlerini degişlik käbir peýdalary gözleri bilen görsünler we bellenden gurbanlyk günlerine Allah'ın ırskal edip beren gurbanlyk mallaryna, olaryň damaklaryny çalanlaryna Allah'ın adyny agdasynlar. Şeýdip bu mallaryň etlerinden hem özüňiz iýiň hem de garyp gatarlara iýdiriň. Son kirkimirlerinden dinsinler, aydan canlılarını bersinler ve kadim öýü Käbäni togap etsinler. Kim Allah'ın mukaddes eden zatlarına hormat koysa, bu perwerdigarnyň huzuruna onun özü üçin has hayırlıdır. Size haramdagy aydylanlardan başga mallar halal edildi. Onna hapalyk, nejitlik bolan butlardan gaçyň we yalan töhmet we Allah yalan ýönkemeklik ýaly sözlerden gaçyň. Hakyky manida Allah'ny ýeketek bilenler, ona şärik goşmaýanlar hökmünde şeýle edin. Kim Allah şärik goşdy, ol hakdan daşlaşmakda goýa asmandan aşak gaçyp barýan ýalydyr. Onu ýa guş gapar ýa-da yel alyp daş ýere diňar. Kim Allah'ın buýrýan zatlaryny hökümlerini hormat goýsa, takyp bu hormat onun kalbynyň takwalygy sebäplidir. Siziň üçin olarda gurbanlyk mallaryna belli bir wagta çenlik käbir behbitler bardyr. Soň olaryň gurbanlyk hökmünde barjak yerleri Kadimi öýdür, Käbedir. Allah'ın öýlerini ırskal edip beren gurbanlyk haýwanlarynyň damagy çalanlaryna Allah'ın adyny agdamaklar üçin her ummata gurban çalmagy ibadatyň bir görnüşi edip goýduk. Siziň Hudaýyňyz ýeketäk Hudaýdyr, Allah'dyr. Siz oňa boyun bolyň, ey Muhammed, kulak asýanlara jenneti boşla. Olar Allah'ın ady agdalanyna ýürekleri galpyldaýanlardyr. Başlaryna gelene sabr edýänlerdir. Namazy berjay edýänlerdir we biziň öýlerini ırskal edip beren zatlarymyzdan mätäşlere sarp edýänlerdir. Düýeleri hem ýirmalary hem siziň üçin Allah'ın desturlaryndan biri gurbanlyk etdik. Olarda siziň üçin haýyr bardyr. Olar hatar bolup dur kalar damagyny çalmak maksady bilen Allah'ın adyny agdan, janlary çykyp ýan tarafa ýatan soň ondan özüňiz hem iýiň kanagatly dilegçilik etmeýän mätäje hem dilekçi garyba hem iýdiriň. Şeýdip biz bu haýwanlary siziň minnetdar, şükür edenlerden bolmaňyz üçin size boyun etdik. Hiç açan bu gurbanlyklaryň etleri we ganlary Allah'a goşmaz. Oňa diňe siziň takwalygyňyz gelip ýeter. Sizi dogry ýola salandygy sebäpli Allah'ny beýik bilmeňiz üçin Allah olary gurbanlyk mallary şeýdip size boyun etdi. Salihlara jenneti boşla. Takyp iman getirenleri Allah gorar. Allah hıyanatçı kadir bilmediler halamaz. Öýleri bilen söwüş alınıp barlayanlara Allah anananları zulüm edilenligi sebäpli söwüşmäge ruhsat edildi. Takyp Allah'ın olara kömek etmäge güýji ýetýändir. Olar diňe biziň perwerdigarymyz Allah'dır diýenler üçin nähak ýere öz ýurtlaryndan çykaryldylar. Eger Allah insanlaryň käbirlerini, erwetlerini beýleki käbirleri bilen dep etmedik bolsady, takyp işlerinde Allah'ın ady bol agdalyan ruhani öýleri, kiliseler, Yahudilaryň ibadathanalary we mescitler ýumurlar giderdi. Allah özüne, dinine kömek edenlere hökmän ýardam berer. Takyp Allah çäksiz kuwatlydyr, gudraty güýçlüdür. Olar öýlerine häkimet berenmede namaz okan, zekat beren we ýagşylygy ündäp, yamanlygy gadagan eden adamlardyr. İşleriň netijesi soňy Allah degişlidir. Eger olar seni yalan hasaplasalar, olardan öň Nuhun, Adyň we Semudyň kowmlary hem öz peýgamberlerini yalan hasapladylar. Ibrahimyň kowmy hem Lutyň kowmy hem peýgamberlerini yalan hasapladylar. Medyen halky hem Şuayby yalan hasaplady. Musa hem kowmy tarapyndan inkar edilipdi. Men inkar edenlere möhlet berdim. Soň hem olary garbap aldym.
şonna inkar edenlerin cedatyny nähilli bolupdy. Biz ençeme owa şäheri halka dalym bolan sebäpli helak edipdik. Innol owalaryň üçekleri binalaryň üstüne çökenler, ençeme taşlanan goýular we boşap galan beýik köşkler. Olar ýeriň ýüzüne hiç gelip görmedilermi? Akıl yetirere yürekleri ya da esleri kulakları yok mu? Çünkü hakiki gözler kör olmaz, yönü kursaktaki yürekler kör olur. Olur senden adamın desine gelmegini isteýärler. Allah öz vadasından hiç haçan dönmez. Perwerdigarın huzuruna bir gün sizin saniyan günüňiziň müňsi ýalydyr. Halky zalim bolan ençeme owalara ýurtlary hem möhlet beripdim, soň hem olary garwap alypdym, soň gaýdyp geliş meniň ýanymadyr. Ey Muhammed sen, ey adamlar, men sizin üçin iyi verilen anık sözlü duydurcudurum deyip ayt. İman getirip, yaxşı işleri edenler üçün yalka ve mübarek ırskalı vardır. Ayetlerimiz hakkında cadıdır, şığırdır ya da ertekidir deyip karşılık bildirmekte, birbirinden üstün çıkmağa çalışanların hemraları doğduk odudur. Ey Muhammed, bizim senden önkü iyi veren her bir ilçimiz ve peygamberimiz özüne indirilen kitabı okan wagtynda hökmany suratda şeytan onun okuyan zatlarına bir zatlar goşýardy. Desine Allah şeytanın goşan dadyny ýok eder. Soň Allah öz ayetlerini berkider. Allah ähli dady bilýändir, hikmet eýesidir. Şeytanın goşýan dady yürekleri keselli bolanlary we rehimsiz daş yürekli bolanlar sine gitmek üçindir. Taqiq zalimler hakikatdan daş bir jenjeliň içindedirler. Özlerine alım berlenler munun Kur'anyň senin perwerdigaryň tarapyndan gelen bir hakikatdygyny bilsinler, bes iman getirip yürekleri bilen oňa boyun bolsunlar. Taqiq Allah iman getirenleri dogry ýola gönükdirendir. İnkar edenler başlaryna duýdansız ýagdaýda kıyamet wagty ýa-da gysır özlerine haýryň bolmajak günüň azaby gelip ýetýänçe ol Kur'an hakkında şüphelenmeklerine devam ederler. Ol gün eýeçilik, hökümrawanlyk ýalňyz Allah degişlidir. Allah olaryň insanlaryň arasynda höküm berer. İman getirip ýaşy işleri edenler nygmatdan doly cennetlerde bolarlar. İnkar edenlere we ayetlerimiz yalan hataplanlara bolsa har edici azap bardyr. Allah öz ýolunda öýünden öwdaryndan geçip hicret göç edip soň hem öldürülenlere ýa-da ölenlere hökmany suratda gowsyla cennet berer. Çünkü Allah elbette rızkal tilağı berýänleriň iň haýyrlysydyr. Allah olary özleriniň razy boljak bir girelgesine hökmän salar. Taqiq Allah ähli zady bilýändir, howlugyan däldir. Hak söz şudur: kim özüne edilen ediyete deň bir ediyet bilen gaýtabyl berse, soň hem özüne zulüm edilse, Allah oňa hökmän ýardam berer. Çünkü Allah geçirimlidir, bağışlayıcıdır. Bu Allah'ın giyeceğini günniliğin içine ve günnili hem giyeceğinin içine girdiyenliği, şeyli hem Allah'ın ehli zady eşdiyenliği ve görýänligi sebäplidir. Bu Allah'ın hakikatin hut özü bolanlygy ve olaryň ondan özge çağırýanlarynyň galp bolanlygy, şeyli hem iň beýgin hut Allah'ın özü bolanlygy sebäplidir. Sen Allah'ın asmandan suw indirip, şonun hasaryna yer ýüzüniň ýaşyllyga öwürlenligini görmeýärsiňmi? Taqiq Allah mülakatlydyr, ähli zatdan habardardyr. Asmanlardaky we ýerdäki ähli zatlar oňa degişlidir. Hem de elbette Allah hakiki öwge laýykdyr we hiç zada mätäç bolmadyk baýdyr. Allah'ın ýeriň ýüzündäki ähli zatlary şeýle hem deňizde öz emri bilen ýüzýän gämileri size boyun edenligini, asmany hem öz ruhsatyndan daşgary ýere gaçmakdan saklaýandygyny görmeýärsiňizmi? Taqiq Allah insanlara mehirlidir, rehim şepagatlydyr. Ol başda size ýaşaýyş berip, soň öldürer, soň täden dirildir. Taqiq insan ören gadyr bilmedekdir. Biz her bir ümmete özlerine mahsus bolan ibadet görnüşlerini borç edip koyduk. Olar şol ibadetler berjay etýändirler. Onna olar beýleki dinleler bu emir bu ibadetler barada senin bilen hiç haçan çekeleşmesinler. Sen perwerdigaryňa dileget, taqiq sen dogry ýoldasyň. Eger olar senin bilen dawalaşsalar, onna olara Allah sizin edýän işleriňizde has gowy bilýändir diýip aýt. Allah kıyamet günü davalaşan bu meseleňiz barada sizin araňyzda höküm berer. Sen Allah'ın asmanlardakylary we ýerdäkileri bilýändigini,
munun bir kitapda ýazylyp durandygyny bilmeýärsiňmi? Taqiq bu Allah üçin ören ýeňildir. Olar Allah'dan gaýry Allah'nyň olar hakynda hiç bir subutnama iýermedik we özleriniň olar barada hiç zat bilmeýän zatlaryny gulluk ibadat edýärler. Zalimlara hiç ýylly kömekçi bolmaz. Sen biziň ayatlarymyz okulýan wagty inkar edýänleriň ýüzlerindäki ýigrenji görýänsiň. Olar pursat tapsalar ayatlarymyzy okuyanlar darajak bolarlar. Sen olara size mundan hem beterini habar bereyinmi? Ol dogdokdur. Allah inkar edenleri ol yere atjakdygyny wada etdi. Gör bu nähilli erwet netijedir diýip aýt. Ey insanlar, bir misal getirildi, inni şonu dinleň. Senin Allah'dan gaýry çağırýanlaryňyň, Allah şärik goşýanlaryňyň hemmeti bir yere jemlenseler hem hiç haçan hatta bir siňegi de ýaradyp bilmediler. Eger siňek olardan bir dady goparyp alaýsa, şonu hem ýygyny alyp bilmediler. Çünki isleýän hem mejizdir, islenilýän hem mejizdir. Olar Allah'nyň gadyryny, beýikligini çynnakay hakyky görnüşde bilmediler. Taqiq Allah kuwatlydyr, gudraty güýçlüdür. Allah periştelerin içinden hem insanların içinden hem ilçiler saylandır. Taqiq Allah ehli zady eşitýändir, görýändir. Allah olaryň öňlerindäkini hem geçmişde eden işlerini hem ýyllaryň nakyny hem gelecekde etjek işlerini hem bilýändir. Barça işler netijede Allah yeter. Ey iman getirenler, maksady yetmeňiz üçin, azapdan halas bolmaňyz üçin ruku we secde edin. Perwerdigaryňyza gulluk edin we haýyrly iş edin. Allah'nyň ýolunda bar gaýratyňyz bilen çyn ýürekden söwüşiň. Ol sizi saýlady we dinine size kynçylyk döretmedi. Bu ataňyz Ibrahimyň dinidir. Ol öň hem öňkü kitaplarda munna hem Kur'anna size muslimanlar diýip at goýdy. Ondan maksat peýgamberiň size siziň bolsa beýleklere, dinlere ýa-da günäkärlere görelde we şaýat bolmaňyzdyr. Onna namazy berjay edin, zekat berin ve yürekden Allah'a bağlanın. Allah yüzlenin ve ehli işlerinizde ona bil bağlan. Ol sizin hostarınızdır. Ol nehil acayip hostardır ve kömekçidir.